Salam hormatly Arslan Kabul Niyazov, şu 8 FM podcastimize hoş geldin. Gıykaça özüň barada aýdyp beräý. Salam Döwran, podcastingde gürleme mümkinçiligi beren üçin kän sag bolaýçak bolýan. Men adym Arslan, men Amerikan Chicago şäherinde ýaşaýan. Berde Walgreens kompaniýasynda işleýän, Walgreens kompaniýasy Amerikanyň ikinci uly dermanhana kompaniýasy diýip hataplanýar. Şu kompaniýanyň içinde men estet olup işleyen, estet demek Software Development Engineering Test. Yani men etken umuman işim şu taýda kompaniyada gurulýan programmalary test etmek. Diňe bir gidip onu elden test edemdik. Yani gidip bir-birden bar funksiýalary barlandyk. Biz optimizasiýa kod ýazýar, yani robot tipler, şu roboty kod üstünden ýazyp, şu robot, şu kod awtomatyski şonu test etýär. Ve ondan başka da men Chicago'da kursum var, Tektorial deyip. Şu Tektorial kursumda yani bir 2 ýyl oldu başlanma. Şu kursumun başlama sebäbimiz biziň ýaly Amerikada IT kärmi başlaýak we ömrüme täze gapylar açjak diýen adamlara kömek edip şolara işe ýerleşdirmek sebäbilen açdyk. Şu kursta men molum bolup işleyen, birem kursumuz her gün dowam etdi, 6 ay kurs, hepde 6 gün, her günem diýip biler. Oy. İki işe diýen diýdiň, ýa-ni bir Walgreens, bir Tektorial. Tektorial geçeli. Tektorial molumçylyk edýän diýdiň, aslında öz guran işin dogurdam Tektorial. Doğru. O arada aýdyp beräýin, meselem Tektorial näme? Dol derecede nämelere hyzmat edýär, maksat näme? Tektorial İngilizce adı, aslında Technology Tutorial diýip geçýär, yani teknoloji öğretýär. Şu taýda bütün biziň ýaly aýdyşym ýaly adamlar ýynap şu taý okujak bolup, yani IT karieram başlaýak diýenler ýa-da ömürde täze gap açjak diýenler şu taý gelip bizden kurs alýar 6 ay dowamy içinde. Yani olar bir maşgala bolup ýetişdirýär şolary, 6 aýyň içinde olar bir-birine başly her gün görüp bir-birine öğrenýärler. Kursun soňunda biz interwýa taýarlaýar olary, yani ulu kampaniyalara, yani şu interwýda taýarlap olary kampaniýa ýerleşdirýär. Yani şu wada çelli ya bir 80 törek studentlere eýem işe ýerleşdirdik. Yani käbirleri Apple'da işläpdir, käbirleri Chase Bank'da işläpdir, käbirleri Bank of America diye Amerikan ulu kampaniýalarynda işläpdir. Ve diňe bir 10 ýyly gidip işlänoklar, olar işläp başlan soňam biziň okumyza gelýärler, bizden kömek alýarlar. Yani işläp görkä meselem başda birazjyk bir kömek gerek bolýar işine. Ve diňe bir kömek alanoklar gelip de biziň okap ýören studentlerimize da näme etýändigini we näme işleýändigini şu taýdaki Amerikan kampaniýa kulturasyny öğretýärler studentlere, ondan interwýda näme geçmelisini öğretýärler ve etýän işlerini olara görkezýärler. Täbi olaram kursu gotaransoň, olaram iş gözlemeli wagt gelýär ve olar bir-birine kömek edip ondan soňra şeýdip işe ýerleşip onuşup gitýärler. Oy, soň esasy näme öwrenýärler, ýani teknoloji diýemizde uly bir ummanla köp zat içine girýär. İçinde dizayn ama, içinde yani coding ama, testing ama, bir giden de hatla. Sizin esasy ünsüňiz nämede? Biziň ünsümiz bir kere näme etýär, seretýär olan estet, testerlik, awtomatizasiýa kod ýazmak. Şu awtomatizasiýa kod ýazmak üçin programma dilleri bilmeli. Mesela Java, ondan soň SQL, SQL diýerler, HTML, yani şu programmaları bilmeli ve onun yanında da yani başka bir näçe programmalar var.
yani Selenium diye, ondan sonra API diye şu programları hem test edip bilmeli. Yani şu programı kullanıp şu application'ları test edip bilmeli. Yani biz köplenç şu Java'nın üstünde duruyor. Yani Java'nın üstünde kod yazılıyor. Şu Java'nı 2,5 aylap öğreteceğiz. Ondan sonra Java'nı golcu ondan sonra yani studentlere göre studentler şunu öğrentirler diyeyim son başka programlara geçip şu Java'nın üstünde başka programları işleteceğiz. Ve kursumuzun sonunda biz köplenç interview tayarlayacağız studentleri. Yani şu studentlere interview'da näle sorular sorulacak. Ondan sonra şolara näle cevap vermeli. Yani bir sürü interviewlar, bir sürü sorular var. Yani her sorulara bir-birden cevap verip her studentlere doğru cevapları cevaplap berýär. Olaram şonu özüne göre interviewlarda da cevap berýär. Doğru. Başka has giňişräk zatlara girip kişiräk detallara, mesela interview diýen interview girenlerine diňe Java soranoklar da doğru değil mi? Doğru. Java soraýarlar, ondan soň başga içindäki computer science, computer bilimleriniň käbir funksiýalaryny soraýarlar. Şeýle bolandy, şeýle näme etmelim ýa-da şoň üçin näme gerek diýip soraýarlar mesela. Herkili soralyan zatlar var, bulan hemmesi kelläň bulaşdyrýar mesela. Men özüm computer science okam soň. Doğru. Şonu nädip alyp çykýaňyz? Java sorularına mesela käwat interview girýän diňe Java soraýarlar. Mesela sen mesela şu string var, şonu nädip öwrersiň diýär şu sözi. Yani Java'nın üstünde. Ya da mesela tag numarları, şu numarların içinde tag numarları nädip çykararsın diye. Yani diňe şonuň ýaly Java soru diye. Ýöne käbir interviewlara girýän, men diýen Java bilýän, ondan soň ýöne olar başga soru soraýar. Mesela behavioral diýerler. Behavioral diýende kompaniýada nädip özüň alyp barýar. Mesela şu näme bolanda näme edersiň diýär. Mesela diýelsen bir defekt tapdyň, yani bir funksiýa ýalňyş işleýänini tapdyň. Ýöne şonu nädip gidip developera aýtsaň olarmy ýok. Şo defektler şonuň ýaly şonu ýaly garşy gitsen şonu näle näme dersiň, şu situasiýada näle özüň alyp bararsyň diýip sorular soraýarlar. Ondan soň mesela sen strese girdin, şu stresten näle çykarsyň? İşläp görke stresi näle näme diýen geçirýän zat diýip şonu ýaly sorular, käwä soraýarlar. Hemme sorulara doğru cevaplap studentlere düşündirip sen o taýda awa men strese giremde gafarlaryp uruş başlayan diýip bilen o. Yani onun ýaly diýmeler olar onu isleýän oklar. Olar isleýän zady mesela men stresi abetde mesela abet olanda kitap okuyan, stresi şeýdip demekden ya da aýdym dinleyen ya da şeýdän, yani özüňi o tarapdan görkezip interviewlarda şeýdip nemetmeli. Cevaplara sorulara cevap vermeli. Doğru. Sektorialda daşar ýurtdaky türkmen olanlarymyz, gyzlarymyz goşulyp bilýärlermi? Diýelim, sebäbi diňe Amerikada däller, tehnologiýa kompaniýalary, Irlandiyada we Ýewropada we Türkiýede we Türkmenistanda da bardyr. Dünýäniň her ýerinde we bu diňe kompýuteryň bolsa we internetiň bolsa boldy. Öwrenmegem şon ýaly, iş etmegem şon ýaly. Olara nähili ýol görkezip bolar we pul barada da sorajak eger mümkin bolsa. Bolar. Yani şu wagt pandemiýa başlan sebäpli biziň köp klasslarymız online geçýär, köp studentlarymız online diýende internet üstüne sapaklar alýar. Biz özümizde sapak geçirip turka video çekýäs we primo efir bolup şolara olar görüp bilýär bizi başga ştatlardan diýä, başga döwletlerden. Mesela şu wagt biziň alýan studentlarymız köplenç New York'tan, Texas'tan, ondan soň Ohio'dan we
ondan soň Atlanta'dan var. Yani şu şäherler we ştatlardan alýarlar we bizim gözümüz ýeten zat, yani adamlar şu online öwrenip ondan soň iş tapýarlar. Yani şoňa gözümüz ýetdi. Yani adamlar oturup öýden okap bilýärler we ondan soň işe ýerleşip bilýärler. Yani buna gözümüz ýeten soň bizim şu wagt ýa-da maksadymız tektorial diňe Amerikanyň içinde däl, onu halkara çıkarıp, yani başka döwletlere sapak berip, ýöne şu wagt başladyk. Yani bir iki tane studentimiz var Katardan gatnaşýarlar ve buna diňe Katarda başka bir döwletlere, Türkiýede ýa, Orsiýede ýa we da Ýewropa ýa, yani bizim Türkmenistana ýa, yani buny şu halkara çıkarmak maksadymız var. Dubayda da var diýen okuwçyňyz bilşime görä. Dubayda yok, Katarda var. Katarda var. Gowy. Ni eýle gene bir soragym. Ni teknologiýa işinde pul köp. Kazanç dady muktary uly başga işlere görä. Ve hem o adam gerek iş tapylýan bir hüner. Soň her kim pul wa diýip şeýle menim gireýin çalt pul gazansa gele her kim soň her kim gireýin ýa ýöne başarnykly bolmaýanlar amma durmuşymyzda görýäs. Teorimizde, tanıştırışlarımızda ya da eyleden öğrenýäs. Girýärler, soň çykýarlar. Aýmen öňki işim bilen olaýynda diýip. Pulum merek geldi diýerler soň. Şu arada pikirin näl? Sen de tejribeler boldum, paýlaşyp bilersiňmi? Doğru, o näle studentlaram bolýar, meselem gelýärler, okuýarlar, ondan soň işe başlaýarlar. İşe başlan soň 3-4 ay soň mene gidip başka işlere deyin, biznese deyin, şu taýda kenarak pul var diýerler. Ýöne men pikirimçe her işe pul edip seretmeliler. Yani pul diýmek hemme zat däl. Meselem azatlyk berýändir pul, ýöne hemme zat saglyk zat berýän däldir. Şoň üçin hemme zat pul däl. Buny her işe seredende pul diýip seretmeliler. Yani her işte bir öz söýýän bir zadyny tapmaly, şoňa görä dowam etmeli. Şonun adam meselem nähili bilip biler ka meselem şu iş maňa öwrämi diýip pikirin. Onu hiç başlaman bilip bilmeýän birinji bir başlak görmeli, birinji bir özüňi programa ýazyp görmeli, ondan soň dowam etmeli, bir 2-3 aýda edip görmeli. Eğerde görýän halaýan, yani sen üçin gyzykly gelýär bu işler, onda dowam etmeli. Ýöne eğerde görýän bolsaň, o saňa kyn gelýär biraz edip bilen ok ýa-da başaran ok. Käbir adamlar ýene de bilen her işte bir höwes gerek. Yani ýene de edip bilmeýän bolsaň, ýöne sen höwesiň bar bolsa, şu işte men özüme boljak, şu işte öğrenjek zat diýen bolsaň, men pikirimçe şu höwesli adamlar ýene de üstünde meselem käbir studentler 1 saat okuýar, hemme zat düşünýär. Käbir studentler şu 5 saat okuýar. Şu 5 saat okap düşünýärler. Şu höwesli studentler käwat yani güýçlenip gitýär bizim okumuzda. Yani olar birazcık başta neme bolýar, düşünüp bilmeýän kynçylyk çekýärler. Ýöne soňky aýlarda olar güýçlenip, kän okan soň, kän wagtyna aýran soň güýçlenýärler we yani arkaýynça nemede iş tapýarlar. Oy. Şu işin iň gyzykly tarawy näme? Iň gyzykly tarawy men diýen kod ýazmak. Kod ýazmak gyzykly, käwat kod ýazýan, yani 1 saat 2 saat ýazýan. Soňunda da işletýän bolan şu kodun işlek ýa ondan soň şu saňa birazcık bir energiýa berýär. Neme diýär? Men edip bildim, bir kile bir keçijik bir işi başaryp bildim diýip şonuň ýaly bir gyzykly taraplary bar. Birem başka gyzykly taraplary her saparynda yani tehnologiýa täze programmalar çykarýar. Yani öňki eden zadyň ansatlaşdyryp başka programmalarda çykarýarlar. Yani şonu
Pastayan hemişe öğrenip durmalı şu teknolojileri. Şu kızıklı tarafı da şu. Yani özüni okap durmalı. Yani tədqiqatlar öğrenip durmalı. Men üçün meselem tədqiqatlar öğrenmek men üçün kızıklı. Adam teknolojiya her hepde bir zatlar çıkıp durýar. Dowamly. Hava dowamly täze programmalar, täze teknolojiyalar çıkıp durýar. Geçen ay täze bir ütgüş bir waka boldy. Näme şol Google'ın ya Microsoft'un çıkarandady. Bilemok. PS3 mi şon ýaly bir zat çykdy. Bir hili sen aýdýaň şo taýda. Näme üçin aýdýaň? Maňa şeýle website gerek. Ýönekä ýazýaň. Meselem maňa maşyn satýan website gerek ya, application gerek ya, saňa taýýar edik gönberýär. Bir hili yani koduna ýazyp berýär. Soň özüň içinde customize edip bilen. Soň tentinge tekst ýazýaň men görenim. Olun tek köpçülüge berilen ok ýöne şon ýaly teknologiýa çykdy men aklyma alan ok näde etdiler onu. Öyleme. Yani bu teknologiýany käwat ýerlawam etişen ok. Bolup geçen zatlarym kan nime dip bilen ok, yetiş bilen ok. Gaty çalt ötýär, şoň üçin özüňi öğrenip durmaly, ýani habarlara da terep durmaly. Men şu an startup pikirim var ve şoň üçin işläp ýörün. Ve bir köp etmeli işi var. Mesela şonu yazmaly, çizmeli, şonu website, application gurmaly. Şu geçen ayki öğrenende adam ýönekä bir gurrunda şo zatlar edip berýär mesela. Belki bir ýyl etçäňi bir hepde edip berýär. Şon ýaly bir zat. Şu wagtky sistemalaram şon ýaly dowrudamy. Bir wagtlar näçe ýyllap edilýän zatlar şu wagtdan bir näçe aýda edilýär. O doğru. Sizin tektorialla pul töleği nahili? Pul töleği biz Amerika öğrenim etýäs. Täze köp studentlerimiz Amerikada ve Amerikada bizim 2 tane bir nimemiz var. Bira gelip okudan ofisimizden alýarlar. Sapaklary biram online alýarlar. Yani gelip okudan alýan sapaklary bolar 6 ayın içinde $5,000 töleýärler. Onun yani neme aýynda aýrıca töleýärler, yani birden töleýän oklar. Ondan soň işe tapan soň, işe yerleşen soň, işe başlan soň $3,000 töleýärler. Yani umuman $8,000. Ýöne online diýsek, online'ki $4,000 okap bölke, yani işe başlan soň $2,000, $6,000 bolýar. $6,000. Daşar ýurdy planladyňyzmy? Tölegini meselem. Başga ýurtlardan meselem näçerak ardan çykyp bilermi? Tölegler. Daşar ýurda biraz bir aňsatlaşdyrjak bolýar töle bilen. Ýöne şu wagt çıkaracak planımız paka şu bakada dur. Ýöne şoň üstünde işleýär. Bunu näde ardanlaşdyryp biler? Bizim işleyen, oku berýän yerimiz Amerikada iş gücü ulu töle kän bolan soň biz şu Amerika Ýewropa hataplayar. Şu wagtça ýöne şoňy aňsatlaşdyrjak bolup ardanlaşdyrjak bolýar şu bahalary. Time is money. Time is money, doğru. Ni işe girýändiň girdiçine hilerak. İşe girdiler, şolan näçe pullan başlaýar ýyllyk girdiçi, aýlyk girdiçi. Go soru. Yani şu köplenç studentler pul adamın öňünde. Şoňa teredip gelýärler. Başlayan ortalama yani alyan nemeleri, aylıkları yılda $100,000. Yılda $100,000. Yani käbirler $85,000 alýar, käbirler $120,000 alýar. O senin iş tapan ştadyna bagly. Yani mesela Kaliforniýada tapsan, Kaliforniýa gymmatrak. O taýda iň azyndan $120,000-110,000 tölenýär. Yani gelip başka kiçirak ştatda, yani ardanrak ýerde tapsan $85,000-$90,000 töleýärler.
Şoň üçin yani $100,000 alýan aylan ýyllyk ortaça baha. ortaça baha. Oy. Şu ýaňy milyoner bolup bolarmy diýen sorum hem baz içinde ýaňy o arada da aýtdyň. Şol işte milyoner bolmak üçin diňe application gurmalymy? Diňe application gurmalymy? Yok, sen öz startupyňy başlap bilýän, öz işlerini ýöretip bilýän, meselem näle şuat işler bar. Sen kampanyalardan proýekt alyp, kampanyalara diýen, men şu programmany düzüp berjek size. Bizim öz işgärlerimiz bar, sen öz işgärlerini demetdiň, ýöretdiň, şu işgärleriň şu programmany düzüp, ondan soňra şu kampanyalara satyp bilýän. Şu ýoldan bar, yani bu işte pul kazanmaň, olar freelancer diýerler. Yani kampanyalardan iş alýan we olary ondan soňra satýan. We ýa-da outsourcing diýip atwa, olam nämetdiň işi berden alýan proýekti, ýöne iş Türkmenistandan işletýän mesela. Ýeri. Yani o taýda teň işgärleriň bar, şo taýda şo programmany düzüp berýärler we sen Amerika satýan şo programmalar. Meselem Kaliforniýada köplenç San Francisco Silicon Valley, yani köp programmalar, Google'ın köp programmaları, YouTube'un köp programmaları Belarusiýada ýazylýar, Ukrainada ýazylýar, yani Orfiýetde ýazylýar. Olar özlerem ýazanok, olar diňe bir ideýa öğretýär, şo ideýany başga ýurtlarda ýazýarlar programmasyny. Men teoriýamda ors görmek mümkin. Köp orsa şu ýerde. Şey gelenlerdir da. Hemme millete madin orstal. Başka näil sorum bady? Şu arada bir sorum bady, unuttum. Ni hakyky başarnykly adam bolmak üçin elbet muňa disipline gerek, dogry dämi? Disipline bolmasa başarnykly bolmak kynýarak. Keypiňe görä hereket edýärmeler işi başlangda. Soň geçende Gary Vee'ni tanıyan, Gary Vee marketing işleri edýär, vino satýarlarmy näme, şoňal işleri edýärler. Soň gurunlaryny halaýan, söwün ýaram bolyn halaýan ýöne. Soň şo diýdi, men 8 saat ýatýan idi. Uky möhüm diýdi meselem. İş etjek bolsaň, uky birinji zat, ukyň go almaly diýip aýtdy. Käbirler bolsa men az ýatýan diýe. Soň her başarnykly adamyň öýdüçe goýan zady bar, gün tertibi bar. Sen pikirçe başarnykly adam nähili başarnykly adamyň nähili gün tertibi bolmaly? Gatygo soru. Menem şonu pikir etýärdim. Ýöne şu an hemmemiz öýden işläp başladyk, şu pandemiýa sebäpli. Men ofisde işleýär wagtym, kompaniýaga gidip işleýän wagtym, men ir turýardym. 7-de turýardym. Işe barýançam 9 bolýardy. 2 saatyma diňe turup, özüme gelip çay içip, ondan soňra ýola gitýärdi. Yani ýatýan wagtymam ortaça bir 7-6 saatdy. Ýöne şu wagt öýden işläp başladym. Öýden işläp başlana sebäpli birazjyk kän ýatmagy başladym. Yani ýatmaly hem känirli. Kän ýatyp başladym öleň, özüme gowy duýup başladym we işimi ondan gowy edip başladym. Yani kompaniýada etýän işimi yani etýän işimi öýden has gowy edip başladym. We şo pikire geldim. Yani adam uksyny dogry alyp bilmeli. Yani uksyny dogry alyp bileni diýmede 12 saatlap ýatmalylar. Elbetde. Yani 8 saat men pikirimçe yeterli. Yani birem 8 saat yeterli. Birem günüňe meselem pandemiýa sebäpli köp adamlar öýde birazjyk stres girip başladylar. Öýde näle işler, näme kynçylyklar çekip başladylar. Öýde bütün gün öýde oturup birazjyk kyn bolýar. Men pikirimçe irden turunda näme almalylar? Göni eliňe telefon almalylar. Göni telefon alýan, göni adamlar etdiň adam telefon alyp SMS-ler etdi, kim jaň edipdir, näme bolupdyr. Yani kellesini irden beyin näme wagty
Sveç wagty ony telefona nemetmeler ya bir sürü informasiya girýär, şo informasiya günüň näde başlatan şo näde dowam etýär. Men pikirimçe günü başlap, yani günüňi kitapdan başlamaly ýa-da gidip bir sport edip başlamaly. Bir yarım saat ya kitap okumaly ýa-da gidip birazjyk bir ılgamaly ýa-da velosiped sürýän ýa-da başga bir spor zala gidip özüňe näme goýup birazjyk sport edip ondan soň günüň başlamaly. Ve günüňde diňe bir işlemeler, men pikirimçe bir näme etmeli, bir zatda öğrenip durmaly her gün. Her gün ya bir kurs alýan online, internet üstünden öğrenýän, ýa-da kitap okuyan, ýa-da şoňa meňdeş zatlary etmeli. Her gün bir zatlar öğrenip durmaly. Şo go energiýa berýär. Yani günüň soňunda özüňi go duýýar. Birem günüň içinde meselem öğlen arasy şo töwerekde bir iň azyndan bir 5 minut yatyp durmaly. Yatyp turan soň özüňi gan aýlaşmaň täzelenýär we özüňe go duýup başlaýar. Yani şonu hökman etmeli yani. O günün orta arasında gün örtan değil ya 20 minut yatma maslahat verilýär. Awa 20 minut ya da yani 20 minut olmasa da wagtyň olmasa da şonu bir 5 minut yatyp alsaňam şo gün örtan go bolýar şonu. Ýa. Durmuş hakykatdan hem ilki okumak, soňam işe girip ömrüň soňuna çen işläp ölmekden ibaratmy? Seň pikiriň? Biz hemme kişi yaşaýar, şu wagt näme pikir etýärler bilýän. Ýani yaşap pörka nämäni ýatdan çykarýar. Näme üçin yaşaýar bilýän. Näme biziň asıl maksadymyz näme yaşamyzda biz näme etjek bolýar ömrümizde. Şonu ýatdan çykaryp köp kişi şo işe berlik gitýär. İş bilen ömründe etmeli zatlaryny ýatdan çykýar. Meselem diýeli men pikirimçe kän edilmeli çağlarını wagt geçirilmeli. Ondan soň sağlygyna seretmeli. Yani şu zatları kän etmeli. Täze çağlar ösüp gitýär, ýöne kakasyny ejesini görmese, olar başga kultura, başga näme alýarlar, tertip alýarlar. Aslında bu mowzu kat giňişem gürleşip bolýar. İçinde köp zat girýär da. Yani gaýretmediýsen hem gaýretmänem bolanok, bir problem var. Şonu meselem siziň işiňizde şonu ýaly şo taýda edeňizde bir mesele var, şonu çözmek üçin. Dewawi müşteri var, müşteri sen go hyzmat etmeli. Şaltyrak şo problemi çözmesen, gaýretmesen bolanok. Dogry dämi? Ýa. Ýöne seň diýjek bolýanyň artykmaç gaýgylar diýen kan. Şonu ýöne ýatlap durmalarla, şonu şaltyrak çözjek bolup bollugyny çözüp, ýola dowam etmeli. Ben kimse şonu ýaly diýjek boldum. O doğru mesela men aýdan zadym onu 100% çözmeýär bütün gaýgylary. Ondan bir 30%'ını çözýär. Yani gelen gaýgylaryň 30%'ını çözýär. Yani galan 70%'ını onu käwat üstüne işlemeli bolan, her gün pikir etmeli bolan, näde çözüp bolarka, näme edip bolarka diýip, yani hemme zat çözen o aýdan zadym. Niýaň diýdiň ilki ýanky işe girip soň çykyp görmedi ýaly ýa-da okuw gelip pul töläp soň yine şo puluny köýdürip başga işler bilen meşgullanyp görmedi ýaly ilki näme edip başlasa bolar meselem mut görnüşinde öýde şoňa höwgeti barmy ýokmy şonu nähili özünde görüp biler. Onu mesela YouTube'larda bir näçe videolar var. Yani Java öğrenmek, yani testerlik nämedir? Ya da YouTube diye ya da Udemy diye şo taýdan mut kurslar var, şo taýdan alıp birazjyk bir görüp öğrenip başlaýar. Ýöne biziň edil okuwda etýän adamymız adamlary her gün okudup olar bir-birini her gün görýärler mesela. Sapa gelýärler, bir-birini görýär. Bu okuýar, menem okujak. Yani birazcık bir motivasiya bolýar bir-birine, höwetlenýär bir-birini gör. Birem olur yani bir zatda meselem näme sport zala gitýän bolen, eğerde mut sport zala bar bolsa meselem şoňa gidesin gelen ok, şoňa näme pikir etýän, ay bor soň giden, ertir giden ýa-da bir gün giden, ýa ondan soň giden. Mut da yani aşağıda spor zala gitýän
demetdi. Ýöne Bütün gadyr bolmaz diýilýär. Sport zala pul töleýän, şondan soň gidip başlaýan. Ýani hemçin hem ona pul töledim, men gitmeli, şoňa etmeli, işimi etmeli. Yani bärde şonuň ýaly. Pul tölen wagtyň adamlar seni yani nemet diýerler. Men pul töledim, men okamaly diýerler. Şoň üçin mutladyň bir gadry bolanok, şoň üçin töläp gelip adamlar bir-birini görýärler. Birem başga studentlaryň iş tapanyny görüp, bularym tapdyr, bularym men ýaly, menem buň ýaly öň piçadaş ýadym, ýa-da bunyň ýaly bir eden ütgeç işim ýokdy. Olam piçadaş ýa-da men dostum, ol tap bildi, men näme üçin tapmaýyn diýip pikir etdiler. Şo näme bir höwes eýleýärler. Yani şo höwes şolary 6 aýlap okumda tutýar, yani okutýar şo höwes bilen. Ondan soň olar iş gözlerini bir iş tapýaňyr köseni, bu tapdy men, yani klasaşym tapdy, menem tapdylar. Olar şeýle bir-birini höwesen görüp, yani şo iş gözlemene dowam etýärler. Käwat işi bizim käwür studentlarymyz 3 günde iş tapan bar. Yani bugün mesela rezümesini goýýar, 3 gün soňra iş alýar yani. Käwürleri bir studentimiz bar 6 aýlap iş gözledi. Käwürleri yani ýöne ortaça diýsem 1 ay 2 aýyň içinde iş tapylýar. Yani kursu gutoran soňra 6 ay gutorýar. 1 ay 2 aýyň içinde işi tapyp işläp başlaýar. Amerikada elbette şu pandemiýa döwründe de iş köp men görüşme ora seredik gördüm da nähili işler var. Soň dünýäň başga ýerinde de şeýlem katen pikirin. Şu tehnologiýa ýolunda ýa-ni software development ýolunda iş köpmi ka intagam? Pandemiýa döwründe işler birazcık azaldy. Yani biraz kampanyalara korkup nemelerini yaptılar başta 1-2 aýlykda. Biraz kıyınlaştı iş tapmak. Ýöne şu wagt biraz açylyk gitdi. Geçen hepde mesela bizim öňkü kursumuzdan 4 adam iş tapdy geçen hepde. Ondan soň yani bärde ýa-da pandemiýa bolanda kampanyalar hemme zat şu wagt internet üstüne edilýär. Hemme zat şu programma üstüne edilýär. Yani hemme zat programmalar işläp dur, demetdir öňkü kampanyalar mesela programmalar bolmayan kampanyalara şu wagt programma düzmäne başladylar. Yani hem üçin olar düşünüp başlady, hemme zat programma üstüne edilmeli. Bizim programmamyzy gerekli. Yani şu halka etmek üçin. Şoň üçin iş men pikirimçe şu wagda açyldy, şu wagt boluşdy işler. Ýöne bundan soň yani açylyk gitjeni, bundan hem kän iş boljagyna gözüm ýetdi. Oý. Iň soňky soragym. Ömrüňden bize ilham berjek gowy pursat ýa-da tejribeňi paýlaşyp bilersiňmi? Gowy soru. Yani ömrümde her kim bir üstünlüğe yetişecek bolýar. Her kim bir üstünlüğe gelecek bolýar. Şu üstünlüğe gelecek bolup bir neme bolmaly, höwes bolmaly. Birinjilikden bir maksat bolmaly. Näme edetim gelýär? Şunu edetim gelýär. Ýöne käwat adamlar şonu edip bilmän ýarym ýolda galýarlar. Meselem diýemen başlaýa ýarym ýolda galýar. Ýarym ýolda galma sebebi daş töwründäki adamlar aýtan bunu edip bilmeýän, bu seň üçin däl, sen ýaman kynçylyklar bar bu zatlaryň, sen etme zat diýip daş töwründäki adamlar gurrun edip şo etjek maksadyna yetip bilmän şo ýarym ýolda taşlaýar. Ýöne men pikirimçe yani näme etýän bolsaňam soňuny çeletmeli. Bir söz var Amerikanlarda neme diýär? Men eden işimi, yanlış işi yani doğru eden, yani doğru işimi yarım yolda kaldıranın, yani kaldıranın yanlış işi doğru eden diye. Çünkü yani näme etýän bolsaňam, yanlış iş etýän bolsaňam doğru etmeli, yani soňuna çel gitmeli. Birem şu söz var, commit first, figure out later diye. Mesela näme etýän, näme pikiriň bar bolsa, mesela sen bir zat startup başlaýjak.
ondan sonra pikir etdiň, "Ha, başlama üçin şu gerek, bu gerek, bu problemalar var, şu problemalar var." Seni ýa baştan özüňe bir kere pikirden düşürýän, bilen höwesden düşürýän baştan. Ýöne sen näme etmeli? Sen şu işe başlamaly birinci. Yani näme birinci ädimine etmeli. Ondan soň on geljek problemalar, on geljek kynçylyklaryny şu ýol üstünden çözülip gidilýär şu çözülýär. Şoň üçin näme etmek maksadyň bar bolsa, şonu hiç çekinmän birinji ädimine goýup edip başlamaly. Ondan soň şu daş töwerüňdäki gürrüňleri, birem ýanyňdaky dostlaryny men pikirimçe dogry saýlamaly. Yani nemeler diye orsor, скажи мне, кто твой друг, я скажу, кто ты diýerler. Yani sen men dostum kim bolanyň aýt, men sana sen kimdiň aýdyn diýär. Şoň üçin daş töweründäki dostlary gowy saýlamaly we sana hemişe höwes berip duran dostlar olmaly. Dogry, yani sen edip bilersiň, sen buna dowam et, dat diýip şonu aýdyp duran dostlar olmaly. Goy, indi bärde ýaşap öreňsiň köp zat görýänler. Ýaşajyk oglanlar meselem 17 ýaşynda application satanlar milyon dollarlyk. 17 ýaşynda şoň bilen gürleşdik meselem. We diňe bir däl ol köp. Soň 5 gedek startup edip meselem 40-50 ýaşlaryna gelen adamlar tanadym meselem. 3 startupy ýykylypdyr meselem. 3 tane startup kurupdyr. Startup kurmagam ýyllaryň alýa, dogry dämi? Bir giden pullaryň milyonlarça dollary yitirdim diýe meselem. Bir adam bilen gürleşdim. 40 ýaşynda başarnyk bolupdyr meselem. Şonça ýyllar ýykylyp gedipdir. Şeýle bir söz bar. Meselem biziň ýaşlarymyzdan bir işe başlap biler. Bir pikir bar kellesinde we men şoňa meselem öz ýurduna bolup biler, öz ýurduna kompaniýalara esasy maksat problema çözmek, dogry dämi? Application'da maksady. Problema çözmek, şu problemi öwrýän, şu problemany men näde çözüp bilerin. Bu hardware'em bolup biler, software'em bolup biler. Soň biziň ýaşlarymyzdan şol ýalym kadýan has ýaşkan köp pikir gelýär. Ýok zatlary görýäňde bax men şunu näde şu ýoklady dollar bilerini başlamalym kadýan. Şol meselem öwredilen okdyda bärde investorlar bar meselem pul maýy goýumy ýa pikirlere. Şu zatlary gowy tanatmalym kadýan biziň ýaşlarymyzda. Meselem şunu ýalyp bir pikir döredip bilseň olam işe ýaraýan bolsa hakykatdan hem sen daşar ýurtlardan şeýle pullar alyp bilersiň. Şu pikiriň üçin we onu ulaldyp bilersiň, şirketleşdirip bilersiň, markalaşdyryp bilersiň diýip onan bir gün bir podcast edip bilersiň belki geljekde. Gatgo bolar. Gatgo pikir. Men yani iki elle taýar. Şoň üçin hem ona da goýja bir taýarlanyp bir podcast etsek gowy bolar yani. Bu zatlarym düşündürüp yani biziň geljek ýaşlarymyza näme etmelidigini, nerden başlamalydygyny görkezsek gowy bolar. Buram şu başlangda şeýle söz berdin, hemmekşi bilýär. Fake it until make it diýip söz bar. Doğru. Ya ilki ýasamadyk görkez, şonu ýok aslında meselem bir marka goýdyň, markany odanlap şeýle afiş atdyň da etdiň, ýöne arkasy boşdur. Şu ilki öňüne goý, şoň arkasyny ýuwaşadan detallaryny dollar berdiň söz wada berdi. Hemmekşi super hemmedat taýýarda getiren nokta. Şoň üçin şonam bellek geçmek istedim. Ýene urda goşmak isleýän ýan kaydanyňa men hemme wagt bir daş bilen suw mysal alýan. Meselem etjek işlerimde eğer başarnykly boljak bolsaň damja ýara daşy. Daş gaty urda, dogry dämi? Ýokardan hem damja ýa. Şu damja burdan deşen o şonu. Bolmasa damja hiç sat daşyň ýanyna. Ýöne şu damja damayıp durýar meselem. 1 ýyl, 2 ýyl, näçe ýyllap damayıp durýar, şu dam durýardy diş ýa şonu. Dogry dämi? Ýoksa seretden bolmajak da çol. Ýöne bir ýumşak suw. Doğru. Mesela Emma şu mysal alýan men. Eger başarnykly bolmajak bolsaň, sen şu daşy deşmediň.
Şu dowamlılığı getirmedin özüňe. Doğru. Yani gatgo pikir. Men pikirimçe. Mesela sen diýen biri ýene bir zat gurýa, oňa da ýykylýar. Ondan soň gurýa ýykylýar. Yani şo daş meselem şo näli? Yani bir damjadan sen şo momentde neme edip bilmeýän yani şo başaryp bilmeýän. Belki ikincide başaryp, belki üçüncüde, belki dördüncüde yani şonu bir hemişe gaýtylap edip durmaly. Etýän işiňe yani birinji taparda mesela men okuwa başlamada men pikir etmeýärdim. Menden gowmagym bolar ýa-da men okudyp bilen, ýa-da men şunu edip bilen, men başlanymda men pikir etýärdim. Ah, men näme tapak beremkä? Men näde öwreden käbi studentlerime? Mena hiç tapam berip görmedim, mena hiç demedik görmedim. Birinji tapam ona gow etmedi. İkinci tapam ondan biraz gow etmedi. Üçüncü tapa eýan biraz gowlaşyp başlady. Dördüncü tapa ýöne şu wagt eýan yani 2 ýyl öwredip ben, 1,5 ýyl diýeň. Ýöne şu wagt eýan tapama girteň özüň düşünürsiň ýani. Men özüme hayran galan. Käwagt öz eden videolarymy seretýän, pikir etýän. Men edip bilipdim şo işi. Ondan soň diýjek bolýardym, şo işi gaýtylap, ýani gowlaşdyrmaly özüňi. Yani şu wagt men sapak bermesem, meselem özüm bir kere duýýan, men her gün sapak berip durmaly, neme durmaly özüme. Erde bir kepde sapak bermesem, eýan neme pikir etýän, men bir zat ýeten, bir zat etmeli, öwrenşipdim şonu etmäni. Diýjek bolýardym, o taýda da meselem sen diýdiň birinji nemeden ýykylýarlar, ikinji nemeden ýykylýarlar, üçüncü nemeden ýykylýarlar. Meselem 17 ýaşly Amerikan bir application düzüpdir, şu an ýykylypdyr. Ýöne dördüncüye de satypdyr milyonlara. Birinji yani ýykylanda o diýmek sen bir zat edip bilmediň däl. Yani edip bilmediň ýöne sen şu taýdan ýykylyp turup bilmek gerek. Yani men edip bilmedim, indi hiçem etjekärliğimler. Yani ikinci sapar etmeli. Ondan soň ikinci sapar ýykylsaňam, üçüncü saparda men gowraýdym. Dördüncü saparda men ýa-da bir ýere etjek. Yani wagt bilen gelýän pikirimçe, yani sen birini edip bilmeseň, o diýmek sen hiç haçan edip bilmeýän diýen zatlar. Yani buna edip durmaly, gaýtylap durmaly. Yani edip bilýänçäň şonu gaýtylap etmeli. Gowy zatlar gurlaşdyk kak diýen. Başga da bizi görýänler öz pikirlerini aýdyp bilerler, dogry dälmi? Haýsy mowzuklary ele alsak gowalar, ýa-da nämeler kem guruladyk, nämeler ýalňyş guruladyk. Soň halanlar wijdamyzy halasyn, görýänler halamaýanlaram halamok diýip goýsun, bilemok. Umuman biz şu zatlary paýlaşmak istedik we tägem nesip bolsa wagtal gowy mowzuklar açyp gurlaşybereriz. Doğru. Sağ ol Döwran. Bu mümkinçiliği bereniň üçin gat minnettar. Ýene de nesip bolsa bu podcastları edip turaly we dowam edelim. Sağ ol. Bolýa, köp sağ ol.